Yurtdan yeni bir gorkunç habar geldi. Video etmenke like basın, paylaşın. Jymsy taýdan zorlanan maýyp 4 çagaly aýal dogonmady goldalyň. Salam hormatly arkadaşymyz. Men Daşoğlu welaýatynyň Gowada şäheriniň ýaşaýçysy Gulmuradowa Selvi. 2024-nji ýylyň mart aýynyň 7-si güni bir nätanys taksam önümde şol sürüji meni aýdan ýerine ertmäni aldap öz öýüne ertip meni urup zorlap zyna etdi. Gowada şäheriniň prokuraturasynyň sürüjisi Çaryýew Zahat oglany goldap meniň arzamy kazanatdyrmady. Oglany hiç ýylak çäre görmedi. Şol günäkär oglany kanun esasynda çäre görüp bermesini sizden haýyş edip soraýaryn. Hormatly arkadaşymyz. Bundan soň watandaşlar gelin gyzlara garawul goýalyň. Eger siziň aýalyňyza, gyzyňyza bir göz gyzdyrýan bolsa, hökümetde işleýän tanşyna para berip arkaýyn geliniňizi ýa gyzyňyzy zorlap biler. Siz polisiýa, prokuratura, hatda baş prokuratura arz etseňizem hiç kim sizi dinlemez. Olar asudas, arkada ýyldyzy barada daklat ýazmak, çäre gurnamak, halka, eskerlere, taliplara, gahrman arkadagly serdarymyz Kerim Uly Oglabat we beýleki nurdan dören ýöne nähile gahrmanlyk edeni bilinmeýän gahrmanlar barada udyň wasp etmek bilen başagaýdyr. Sebäbi wezipäni alan wagty arkadagymyň anamyny ödejek, arkadagyma gulluk etjek diýip kasam edýär. Serdar Mehlukuliyevi Türkmenistan'ın baş prokurorunu gitmesini bellep, Aşgabat şehrinin prokurorunu gitmesinden boşadyan Mehlukuliyev gelecekte bu vazifede nähili işleyecektiğini barada ayırıp verin. Hormatly belen tekadaşynym. Şun maňa ýene bir ýokary jogap geldi wezipäni anan ýarsyň. Bilde namyny ödemek üçin giýjäm günni edip işlejekdigini size anlandyrmagy ul hormatly haýyş edýän. Mehlukuliyev muqaddes togumda taqdim. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başçysy. Şu gün siz maňa ýokary jogapkärli döwlet wezipesini anlaýarsyňyz. Siziň beýik ynamyňyzy ödemek men üçin ul jogapkärçilik hem borçdur. Hormatly belen serkerde başçymyz. Ata watanymyza, halkymyza, size, gahrman arkadaşymyza wepaly bolup, ak ýürekden, ihlas bilen ulluk etjekdigime inandyrmaga ruhsat edin. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Siziň problemalaryňyz olar üçin çözseňem, çözmeseňem bolýan oňluk meseleler. Esasy iýjeňe ýetmeýän aýlyň üstüne köprek para alyp, pul gazanyp baýamaly. Birden narkoş arkadan elinden basylaýsak, türmeden çykyp daşaryda gaçmak üçin köp pul gerek bol diýýärler. Meniň sözlerime Daşoğlu'da bolan waka şaýaklyk edýär. 2024-nji ýylyň 7-nji martynda çağı üstünde däşgedek operasiýa bolan maýyp Selvi Gulmuradowa bir çagasy bilen atasy öýüne gezmäne gidýär. Giýje öýüne dolanmak üçin taksa minýär we şofyor Nury Öwedow Selvini gitmeli ýerine düşürmän öz öýüne gidip bir giýjelep zorlaýar. Garşylyk görkezmäne güýji ýok. Ýanynda gijijik çagaly aýal är öýüne gitmän güni prokuratura ir bilen gidýär. Bugün 8-nji mart. Aýal gyzlaryň bayramy. Bir diň jalýat diýip hamana öz bayramyny belleýän ýaly mes prokurorlar naçar aýaly kowýarlar. Selvi öýüne gelip ärinden gorkup wakany aýtmaýar. Äri bolsa ýüzüniň soluklugundan endamyndaky gök tinçkesleri görüp näme bolanyny aýtmagy talap edýär. We derrew polisiýa çagyrýar. Polisiýa turjyny tapýar. Jenaýatkar hemme zat boyun alýar. Alandan soň işi Gowada şäher prokurory çary frakada geçirýär. Jenaýatkar Öwedow Nury işi yapmak üçin Nury azat diýen polisiýa dostunyň üstü bilen prokurora 10.000 manat para berýär.
Prokuror öz gezeginde Selvi'ni çağırıp bir adamı yapma, akıllı ol diýip yaraşmagy haýyş edýär. Gany depesine üýşen ayal näme üçin o meni yapdy, men näme üçin onu yapmaly däl diýip gıýkylyklar öýüne gaýdýar. Utancyndan köpçülüge çykmayan är ayal gıýbatçylaryň üstünden prokurora para berilenini eşitdýär we para alyp işi yapdylar diýip has ýokarrak etrap prokuraturasyna arza edýär. Etrap tülçüsi Arslan Babakuliýew işi öwrenýär we parahor kärdeşiniň götüni yapmak üçin naçar maşgala öz-özünden köşeşer diýen umyt bilen ara 5-6 ay wagt salyp güýmeýär. Ahyr soňy Selvi'ni çağırıp borlanar ýaly sen gyýz däle. Bir gezek bereniň bilen hiç tat bolmaz diýip hakyky binamyz kezzaplygyny görkezýär. İçinde ahar köýen är aýal Türkmenistanyň baş prokuraturasyna arza edýärler. İş derňel başlaýar. Jebir çeken öz üstüne bile tenini satypdyr. Hiç ýerli jenaýat ýok diýip karar çykarylýar. Netijede jelepçilikde tutulan adamy balagyna çelli soýýan polisiýa prokurorlar bu edek hiç kimi jogapkärçiliге çekmedi. Ýöne maýwan bolsa gaýdusuz mert gelinimiz Selvi Gulmuradowa we äri ýygyderli hereket edýär. Bizem olary köpçülik bolup goldalyň watandaşlar. Goý hiç kimiň ar namasyna degilmesin.